Bolarmy? Eser Dr. Abdurrahim Yalqım. Diploma Abdülahad Karacalı. Gül açılıp dursa bağı bostanda, gül açılıp dursa bağı bostanda, öyden çıkıp seylin etmän bolarmy? Kıyız kelinler muhabbetin görende, näzli yarın yada salman bolarmy? Düşman gelip alır bolsa başını, aylam etse senin degre daşını, dostun tapıp oylamasan işini, maltık bilen sina dilmän bolarmy? Qarındaşın yatsa ahuzar çekip, ağlasa çağasıgan yaş döküp, tebibe gitmesen yoğu bar edip, daş yüregin yağa dönmän bolarmy? Külbäňe gelende kadırlı dostun, ýagşydyr diýersiň kem bilen köstin. Eger yetmez bolsa palawa dessin, şülläni öňünde goýman bolarmy? Birew bilen dostluk gurar bolsaňyz, hemra bolup ýola çykar bolsaňyz, göňül syryn beýan eder bolsaňyz, ülfetiňe belet bolman bolarmy? Yalqım eger rahat göreýin diýseň, ýar dodagyn sorup duraýyn diýseň, ýagşy geýip dogry iýeýin diýseň, muşakkat zähmetin çekmän bolarmy? Muşakkat zähmetin çekmän bolarmy? Çekmän bolarmy? Bolarmy?